İsänmisiz gaşyk turgaylarym? İsänmisiz aşyk qırlarym? Üzdiripler soyra magzaly, üzäsiz bit küngel qıllaryn. İsänmisiz biyik bürkütlerim? İsänmisiz boyuk qışlarym? Siz gidersiz indi jyly ýakka, yalgyz başym nişik qışlarmyn. İsänmisiz şagyl han tawlary? İsänmisiz sünüm, awulym? Gymrymny görgen tüslü bolam, gürsem agar sünnüň agymyn. İsänmisiz taptar sokmaklarym? İsänmisiz qaytyr ýollarym? Ýollaryma üzümnän de alda, kilip şyga ýaňa zyrlarym. İsänmisiz ýakdaş qaýynlarym? İsänmisiz talgyn tallarym? Mine tagyn qaýtam ýanygyzga, süýleşir biz äli galganyň. İsänmisiz jiller, tugan jerler, qaytyp gile sukbay ulygyz, hemmegizde şükür isän eken, mundan soňra isän bolygyz.